İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban iyideşler. Men sizin şunki programma qoşulup bilýändiňizde ören şat. Men her sapar şu duşuma tabyrsyzlyk bilen garaşýan. Men umid etýän siz hem şu programmaňyzdy bilen men bilen duşuňyzda tabyrsyzlyk bilen garaşýardyňyz. Eger sizde soralar bolsa ýa-da bellikler bolsa Hökman, şu programmaň ahyryny görýän elektron poçta üstü bilen siz maňa hat ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Eger sizde dilekler bolsa, şonu hem elektron poçta üstü bilen maňa ýollap bilersiňiz. Ene men geçen gepleşigimde sizin bilen Hudaýyň mukaddes sözüni okumak barada, onu nähili erjelik bilen okumak barada sizin bilen gurrunedy geçdik. Men 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji babyny doly sizin bilen okap geçdim. Hem şu ýerde biz näme etdik? Şol 1-nji mukaddes sözi okamagyň 1-nji usuly, 1-nji adamy sizin bilen praktika etdik. Bu näme di? Esasy açar sözler tapmaklyk. Esas açar sözler şu kitapda näme? Biz şonu tapmaly ilki. Soňra kimler şu bölümni? Awtor näme üçin ýazypdyr? Näme barada gurrun etýär? Men şu aýdylýan zatlarda näme öwrenip bilýän, näme duýduruşlar bar, nähil uruklandyrma bar, nähil hakykatlar maňa günnelik durmuşymda Hudaýa ýakynlaşmaga kömek etýär. Ene şeýle kim näme nire, näme üçin nähil diýen soralar sorap biz gödükçilik etýär diýdik. Gözden geçirme. Yani şol okan bölümde ýa-da babda şeýle edip bilýär. Men şu barada sizin bilen gurrun etdim geçen gepleşikde. Hem soň ilki şu açar sözler tapýar, ýene-de gapma garşylykly sözler. Ene mysal üçin 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji babyna biz nur hem garankylyk diýen gapma garşylykly sözleri teredip geçdik. Nur näme aňlatýar diýdik. Bu hakykaty, pakligi, mukaddesligi görkezýär. Hem şu bölümde Hudaý nur diýip suratlandyrylýar. Hudaýyň häsiýeti. Beýle diýilmekligi näme diýdik? Hudaý pak, Hudaý mukaddes, hem Hudaý hakykatyň tarapdary. Şoň üçin biz hem Yohanna bizi edil Hudaýyň nurda bolşy ýaly nurda gezmeklige çagyrýar. Öz kalbymyzda, aňymyzda. Soň garankylyk diýdik ýa-da tümlük. Bu näme aňlatýar diýdik? Yalançylygy, nädogurlygy hem günäni aňlatýar diýdik. Yani şonu bir de Yohanna görkezdi 6-njy 7-nji ayatlarda, şol 1-nji babda. Eger siz garankylykda, tümlükde ýörseňiz näme diýär? Onda öz-özüňizi aldaýaňyz. Hem sizde hakykat ýok kalbyňyzda diýär. Tabi Hudaý biziň öz kalbymyzda, öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ýaşaýan Hudaý nur. Yani şoň üçin biz kalbymyzda nur bolýar. Ene şeýle hem biz Hudaý barada da esas açar sözler tapmaly diýdik. Ene mysal üçin şol 1-nji Yohanna kitabynyň 1-nji babyna biz nämeler öwrenik? İsa bizi günämizden halas etýär. Ene bu barada biz 8-nji aýatda gördük. Soňra şol 1-nji babyň 9-njy aýatyna ýene näme Hudaý barada öwrenik? Hudaý biziň günämizi bagşlaýar. Soň ýene-de özümiz barada näme öwrenik şu bölümde? Biz barada näme diýilýär? Ýene-de şu 1-nji babyň 9-njy aýatyna näme diýdi Yohanna 1-nji Yohanna kitabyna? Eger biz günämizi boýun alsak, adalatly Hudaý näme etýär diýdi? Adalatly hem sadyk Hudaý bizi günälerimizden halas et, günälerimizi bagşlaýar we her hili ýamanlykdan tämizleýär diýdi 10-njy aýatda. Ene biz şeýle soralary soramaly. Her sapar şu Hudaýyň mukaddes sözüni eliňizde alýaňyz, Hudaýyň mukaddes sözüni açaňyzda
kim, näme, nire, näme üçin, nähili. Hemişe şu soraglary, islenlik bölümi ýa-da islenlik baby, islenlik kitap okaňyda şu soraglary soramaly. Hemem şol men size öwretýän esasy Hudaýyň mukaddes sözüni okamakda 3 ädimi göz tutmaly. Birinjisi şol näme, kim, näme üçin, nirede, nähili, bu gözden geçirme diýilýär muňa. Şol usul boýunça okamaly. İkincisine men näme diýdim, geçen gepleşigi tamamlamak hakda aýdypdym. Ene bu tercüme ýa-da düşündiriş, düşünje şol ähli soralar sorap bolangyzdan soň indi ikinji ädime geçýäňiz. Ikinji ädim şol birinji ädimni öwrenen ähli zatlaryňyzy jemlemeli. Awtoryň esas pikirlerini, hem şo ýerde aýdylýan ähli hakykatlary şoň jemini siz aýtmaly bolýaňyz. Onu öz sözüňiz bilen ýazýaňyz. Şol okan bölüminde ýa-da okan babyňyzda Hudaý barada näme diýilýär? Hem biz barada näme diýilýär? Şu zatlaryň baryny jemleýärsiz. Ene bu ikinji ädim şol Hudaýyň mukaddes sözüni okamakda. Birinji ädimni öwrenen zatlaryňyzy, ikinji ädimni ählisini jemleýäňiz şo. Hem işe şol Hudaý kim, ol nähili ýa-da kime meňdeş, hem men öz Hudaýa bolan gatnaşygymda nähili hereket etmeli. Şol 3 soragy hem işe siz gödüňizde tutmaly. Islenik Hudaýyň islenik mukaddes sözüni okaňyda şu zatlary siz gödüňizde tutmaly bolýaňyz. Hem işe. Ene şol birinji bölümni gözden geçirmede näme siz açar sözler tapýaňyz, soňam esasy temalary ýazmaly bolýaňyz. Ýadyňyzda bolsa men size birinji Yohana kitabynyň birinji babynyň 4 sany variant temalary size beripdim. Birinjisi nämedi? Nurda ýöremeklik peýdaly. Nur bizi Hudaý we beýleki imanlar bilen gatnaşyk bilen üpçün etýär. Nur şatlyk berýär. İkinci variant, tümlükde yürümek günädir we netijesi erwetlik. Tümlük bizi aldyýar we Hudaý hem beýleki imanlar bilen gatnaşygmady bozýar. Üçüncü variant, İsa Hudaý, ol nurdur. Nur durmuşyň çeşmesidir. Hiç bir zat nursuz ýaşap bilmeýär. Dördüncü tema variant, eger biz nurda ýaşasak, günäni boyun alsak, nur tümlügi ýok etýär. Ene şol birinji Yohana kitabynyň birinji babyna şol gözden geçirme metody, şol usuly ulanmak bilen biz şu esasy temalary tapdyk. 4 tane men variant berdim size. Dedem öz başdak şu zatlary etip bilýäňiz. Açar sözler tapýaňyz, gapma garşy sözler tapýaňyz, esas temalary tapýaňyz. Ene siz şolary ulanyp, ählisini ulanyp, şol birinji gözden geçirme ädimne öwrenen zatlaryňyzy ikinji ädimne, ýagny bu düşündiriş, terjüme ädimine şu zatlaryň jemini jemleýäňiz. Ene men Yohana okujularynyň näme bilmegini isledi. Biz şoňa seredip geçdik siz bilen. Öz sözüň şonu birinji baby okap dolu gutaraňyzdan soň, gödökçilik ederiňizden soň, ene siz şonu öz sözüňiz bilen jemlemeli, öwrenen zatlaryňyzy. Hem bu size gelecekde şu kitaby hem işe ýatlamaga kömek etýär. Öwrenen zatlaryňyzy şonu depteriňizde ýazýaňyz. Şu jemlemäňiz esas açar sözleri hem esasy temalary baglykda jemläp bilýändiňiz. Ene men şol birinji Yohana kitabynyň birinji baby barada şeýle etdim. Şonu ýetide gysgaça okap bermekçi. Yohana bu şaýatkär, ol İsany şeýle şahsy tanan adam ol. Täzä näme diýdi şu birinji aýatda gördük, men onu gördüm, eşitdim, hem öz eli bilen degen adam. İsa Mesih esasy ýaşaýyşyň hem nuruň çeşmesi. Ol hemişe ebedilik, mukaddes hem pak. Ene şu ýerde öwrenen zatlarymyza görä siz şeýle ýazyp bilýäňiz. Hudaý nurdur. Onda hiç el garanqylyk ýokdur. Hudaýyň sözü bu nur çeşmesi. Haçanla men nurda ýöresem günä etmeýän. Sebäbi men hakykaty görä ýöreýän. Eger men garanqylykda ýöresem, günäde ýöreýän we öz-özüme aldaýan. Hem Hudaý biz aldap bilmeýär. Sebäbi Hudaý biziň kalbymyzdaky her bir günäni
açıp bide görkezýär, aýan etýär şonu. Eger men günämi İsa öňünde, Hudaýyň öňünde boyun alsam, İsa men günälärimi bagşlamaga taýar. Hem oň gany meni ähli günälerimden tämizleýär. Onun nury maňa haýsy ýoldan ýöremekligi görkezýär. Ene menne her gün şeýle çözgü saýlaw bar. Men ýa-ha ýagtylykda ýörep bilýän, ýa-da garaňkylykda, tümlükde ýörep bilýän. Eger men nurda ýöresem, bu maňa kalbyma dolup daşayan şatlyk berýär. Täwäbi nurda menden Hudaý bilen hem beýleki imanlar bilen gatnaşyk bolýar. Ine şol biziň şatlygymyzyň dolup daşmagyna kömek etýär. Ine men şeýle gysgaça şonu ýazdym. Ine şu ýerde ýadan atlam baňa şol 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babyny hemişe ýatlamagy kömek etýär. Täwäbi men onu öz sözüm bilen ýazdym. Ine bu şol mukaddes kitap okumagyň ikinji usuly. Ene şeýle özüňizde şu talkabaniýa diýär rusça söýdi. Düşündiriş berýäňiz. Öz düşünjeňizi görä. Ene kynal şol ikinji usuly gaty aňsat. Ýöne birinji usulda, birinji adamda köp iş etmeli bolýan. Täwäp köp soralar soramaly, açar sözler tapmaly, esas temalar tapmaly, kimler şol tekste kimler barada görün gitýär. Şu atlaň hemmesini şol mukaddes kitap okumaklaryň birinji bölümine etmeli bolýan. Soň ikinji bölümine şol ähli öwrenen zatlaryny jemini ýazýan. Men bärde görkezşim ýaly. Näçe köp soradyňyz, şonça da köp zatlar öwrenip bilýän. Eger siziň üçin jemleme kyn bolsa, onu siz diňe 15 söz bilen ýa-da 15 sözden hem az edip ýazyp bilýäňiz. Öz sözüňiz bilen ýazyp şu jemleme ýazýaňyz öwrenen zadyňyz barada. Ene şeýle etmeklikde şol okan bölüminde ýa-da okan babyňyzda esasy temany ýatlamagy kömek etýär. Ene men size bir iki variant berjekdir. Şu jemleme barada. 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babyny men şeýle jemledim. Nurda ýöre, tümlük günä, aldanmaň. Günäňi boyun al. İsan gany tämizleýär. Ýöne köýje şeýle. Maňa ýatlamaga kömek etýär. Şol 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babyna esasy temalary maňa ýatlamaga kömek etýär. Her sapar men depterime seredemne şu zatlary görýän, 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji baby şu zatlary öwretdi. Eger men nurda ýörsem, onu Hudaý bilen. Tümlükde ýörsem, bu günä. Günämi men boyun alsam, İsan gany tämizleýär. Ýöne köýje. Ene ikinji variant şeýle, şatlanyň nurda ýöreýän Hudaý we beýleki imanlar bilen ýakyn gatnaşykda bolýar. Ene şol 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň jemişi. Ene biz şuny jemlemek bu mukaddes kitabyň okumaklaryň ikinji adamy şeýle jemlemek. 1-nji adamny öwrenen zatlarymyzy ikinji adamny jemleýär. Ýöne köýje. Ene şeýdip biz 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 1-nji 10-njy ayetlerini jemledik. Biz tekstin Hudaý barada hem biz barada näme diýändigini gördük. Indi biz 3-nji adama geçýär. 1-nji adamy, 2-nji adamy tamamladyk. Hudaý mukaddes sözüni okumakda indi 3-nji adam. Ene bu 3-nji adam yüz tutmaklyk ýa-da durmuşda 1-nji, 2-nji adamna öwrenen zatlarymyzy ulanmaklyk. Nädip biz ulanmaly? Ene şol 3-nji adam bize şonu öwrenýär. Ähli öwrenen hakykatlarymyzy durmuşda ulanmaklyk, ene şu yüz tutma bolup bilýär. Yüz tutma, 3-nji adam yüz tutma şu aşağıdaky soralara jogap berip bilýär. Hudaý we özüm barada öwrenen hakykatlaryma Hudaý nähili jogap bermegimi isleýär. Durmuşymyzda bir zat üýtgemelimi? Men näme etmeli? Näme üýtgetmeli? Hudaýa bir iş ýa-da bir zat etmäge ýa-da bir zat üýtgetmäge men ýol bermelimi? Men nähili praktiki adımlar etmeli? Men Hudaýa we beýleklere garşy nähili hereket etmeli? Ene, siz şol okan bölümňizde, şu öwrenen zatlaryňyzda jemlänigizden soň şu soralara siz üns bermeli. Hem şu soralara jogap bermäge taýýar bolmaly. Eger şu soralara jogap berseňiz, onda siz hem kalbyňyzda Hudaýyň hakykaty ornaşyp, siz şonu günlük durmuşyňyzda Hudaý mukaddesini öwrenen hakykatlaryňyzy praktika edip başlaýaňyz. Şol hakykaty göre ýaşap başlaýaňyz. Ene şol Hudaý mukaddesiniň 3-nji adamy, okumaklaryň 3-nji adamy.
durmuşyňyzdy praktik etaýdan ulanmaklyk. Ene şu aşağıdaky soralar biziň hakykatlara nähili jogap bermelidigimizde kömek etdi. Men şonu size okap bermekçi, siz isleseňiz şu soraları defteriňizde ýazyp bilýäňiz. Şu okan bölümimde haýsy hakykat baňa Hudaýa hormat goýmaga itergi hem kömek berýär. Yine de başka bir soru şu okan bölümde haýsy Hudaý hakynda hakykat meni alkışdan we öwgüden doldurýar. Şu okan bölümde haýsy hakykat meniň Hudaýa, imanlylara we imanly bolmadyklara söýgümi artdyrýar. Şu okan bölümde haýsy hakykat meniň gorkumy aýryp Hudaýa iman etmäge kömek etýär. Şu okan bölümimde haýsy hakykat meniň ýüregimi Hudaýa we beýleklere alkışdan doldurýar. Şu okan bölümimde maňa näme duýduruş berýär? Şu bölümde haýsy hakykat durmuşymdaky günäni görkezýär? Men nämeden tövbe etmeli? Tekebbürlikdenmi, gahardanmy, ajylykdanmy, ar almak islegindenmi, gıýbat etmekden, dil ýetirmekden, gözdükmeden, gawanjaňlyk etmekden, Hudaýsızlykdan, päk bolmadyk pikirlerden ýa-da dynahorlukdan tövbe etmelimi? Birini bağışlamalymy? Bağışlamalyk Hudaý we beýleki imanlar bilen ýakyn gatnaşygy bolýar. Şu okan bölümde haýsy hakykat meni uruklandyrýar? Şu bölümde imanymı berkitjek wada barmy? Şu bölüm meniň dile getmegime nähili täsir etýär şu okan bölümim? Şu bölümde öwrenen hakykatymy öz durmuşymda men nädip dilege öwürmeli? Hem beýlekler üçin nähili dile getmeli? Men şu okan bölümde haýsy aýaty ýatlamaly? Şeýle soralar sorap bilýäňiz. Mukaddes ruh ýatlan aýatlarymyzy, islenli kitapdan ýatlan aýatlarymyzy biziň durmuşymyzda bize ýol görkezmeklik üçin ulanýar. Şunu biziň her birimiz hem bilýär. Islenlik aýaty ýatlap kalmyzda gizlesek, şol hakykatlar bizi günah etmekden gorap saklaýar. Hemem bize günlük durmuşymyzda hakyky ýol görkezýär. Biz muny bilýäs elbetde şeýle dämi? Öz durmuşymyzda bilýär, hakykat bize ýol görkezýär. Nur bize ýol görkezýär, ýolumuzy ýagtyltýar. Ene şonu görýäs biz. Ene şol 1-nji Ýohana kitabynyň 1-nji babynyň şol doly okuduk biz. Ene şol bölümni biz haýsy aýaty ýatlamaly? Iň esasy aýat. Haýsy kitapda haýsy bölümne şol esasy aýaty görseňiz şonu ýatlaýaňyz. Ene şol 1-nji Ýohana kitabynyň 1-nji babyna esasy aýat 9-njy şol 1-nji babda 9-njy aýat. Ene bärde şeýle diýär. Emma günälerimizi boyun alsak, sadyk hem adalatly Hudaý günälerimizi bağışlar we bizi her hili ýamanlykdan tämirler. Ene şonu ýatlaňyz. Hem günlük durmuşyňyzda günä edeňizde dessine boyun alyň. Özüňizi peseldiň Hudaýyň öňünde. Oňa aýdyň, Hudaý, men saňa garşy günä etdim. Hem biri barada gıýbat eden bolsaňyz, men şeýle birine garşy hem günä etdim. Men beýle başga biriniň ýanyna şo barada negativ zatlar aýtdym. Men günä etdim. Men nä dogry iş etdim Hudaý. Sen öňüne boyun alýan. Günämi diýseň, sadyk adalatly Hudaý siziň günälerinizi bağışlaýar. Hem sizi her hili ýamanlykdan hem tämirläp atýar. Ene Hudaýyň mukaddes sözü şonu bize şeýle diýär. Hudaý hiç açan ýalan sözlemeýär. Şoň üçin biz Hudaýyň sözüne aýdylýan zatlara iman etýär. Men sizi hem iman etmäge çagyrýan. O diýär, men siz pesbälik bilen günäňiz boyun alsaňyz, sizi bağışlamaga taýar. Hem işe bizi gujak açyp garşy almaga taýar. Eger men kalbymda pesbälik bolsa, hem pesbälik bilen öňüne diýdi çöküp tövbe etdim. Ýöne şeytan bizi, ay sen günah ettin, Hudaý seni gowurmaýa, halamaýa dip yalan zatlar gulağımyza aýtdy. Hudaýyň mukaddes sözünden biz bilýäs, Hudaýyň söýgüsi, bize bolan söýgüsi şertli söýgü. Ol hiç açan ütgemeýär. Hem Hudaýyň söýgüsi biz näme etýäs, näme etmeýäs oňa bagly däl. Täbi mukaddes söz bize şonu öwretýär.
Yine de şol 2. Timoteus kitabının 2. babının 13. ayetinde de biz gördük. Haçan da biz bir wepalyk etsek de Hudaý wepaly. Sebäbi ol özüni inkar etip bilmeýär. Wepalyk bu Hudaýyň häsiýeti. Ol eger bir ýaly biz ütgesek olam ütgäpdirse onda ol öz häsiýetine, oň häsiýetine gabat gelmeýär. Sebäbi ol Hudaýyň häsiýetinde däl bir wepalyk, söýmedlik Hudaýyň häsiýetinde däl. Hudaý söýgi, Hudaý wepaly. Şol Hudaýyň tebigaty, häsiýeti. Şoň üçin siz günah etseňiz hemişe Hudaýdan sorap, ötünç sorap, günäňizi bagşlamagyny yürekden, sap yürekden, pak yürekden sorasaňyz, ol sizi bagşlamaga taýýar. Ene bu Yohanna kitabynyň 1. babynyň 9. aýaty bize şeýletdi. Biz şoň üçin siz şonu ýatlamaly. Kalbyňyzda gizleň şonu. Bu size günlük durmuşyňyzda kömek eder. Ene şu yerden görüşmedi ýaly ýokarda men size näçe soralar berdim. Şu agzap geçen soralarymyza jogaby oýlap tapanyňyzdan soň şu jogaplaryň baryny öz defteriňizde ýazyň. Hemme bellikleri ýazyp, soň şu ýazgylaryňyz siz ýene de gözden geçirin käwat watal. Şol size öz ruhy durmuşyňyzda gün-günden ösmäge kömek etýär. We sizi kynçylykly pursatlarda şol defteriňizi, bellikleriňizi okaňyzda ol sizi ýene ruhlandyrýar. Täze şu ýerde Hudaý hakyndaky hakykatlar görýäňiz, İsa hakyndaky hakykatlar görýäňiz, mukaddes ruh hakyndaky hakykatlar görýäňiz. Hem sizde şol mukaddes okaňyzda soralar bolsa, men diýdim şu soralaryňyzy ýazyň, soň jogaplar tapyp bilýäňiz şoň Hudaýyň beýleki mukaddes kitaplarynyň üstü bilen şol ýadan jogaplaryňyza seredin. Şolaryň hemmesi size kynçylykly pursatlarda güýç berýär, hem sizi ruhlandyrýar. Öňe gitmäge, iman bilen Hudaýda öňe gitmäge size güýç berýär. Defteriňizdäki belliklere seredip, şol Hudaýyň öz durmuşyňyzda eden işlerini siz öz gözüňiz bilen görýäňiz. Ine bu da sizi ruhlandyrýar. Güýçli ruhlandyrýar. Ine şu soralar, men agzak geçen soralarym, şolaryň hemmesi 3. mukaddes Hudaýyň söz mukaddesini okamakda 3. ayetde berilýän soralmaly soralar. Şu soralaryň hemmesi men şol ähli öwrenen hakykatlarymy, 1. adymda, 2. adymda öwrenen hakykatlarymy nädip günlük durmuşymna praktiki taýdan ulanmaly. Ene şu soralaryň hemmesi şoňa degişli. Men Hudaýyň mukaddes sözüni okudum, köp zatlary öwrendim, köp soralar soradym. Kim, näme, nirede, näme üçin, nähili, şu soralaryň hemmesini soradym. Hem jemlemelerimi ýazdym. Ene bu 2. adym Hudaýyň mukaddes sözüni okamakda. Ene 3. adym, ene Hudaý men şu öwrenen zatlarynyň ählisini nädip durmuşymna ulanaýyn. Men şu ýerde hakykatlary nähili jogap bermeli enne. Maňa öwret, öz ýoluňy diýip şeýle dile getýär. Ene şol 3. adym. Ene men okak geçdim şu soralaryň biri, men birini bagşlamalymy? Kimi men bagşlaýyn Hudaý? Ene siz 1. Yohanna kitabynyň 1. babyny dol okap gytordyňyz, gözden geçirdiňiz, ähli zady soralar soradyňyz, jemlediňiz, köp hakykatlar öwrendiňiz, defteriňizde ýazyňyz. Ene şol 1. babda okanyňyzda birek bagşlamak barada näme diýilýär? Kimi men bagşlamaly? Eger siziň kalbyňyzda garankylyk, tümlük bolsa, başga bir doganyňyza garşy onu näme diýdi o ýerde Yohanna 1. bab 6. aýatda? Sizde hakykat ýok. Siz men Hudaýa inanýan diýip entegem garankylykda gelýän bolsaňyz, siz öz-özüňizi aldap otýarsyňyz, sizde hakykat ýok kalbyňyzda diýär. Ene şu hakykat okamda men bilýän, men şu wagt kalbymda näme tümlük bar, näme garankylyk bar. Menne ene şol bir aýaly bagşlamandyr. Men kalbymda entegem şoňa garşy kalbymda ajylyk bar. Ene şol garankylyk bolýar. Onda biz bir wada şonu Hudaýyň şol hakykatyny okanmadan soň Hudaý bize şonu görkezdi, biz bir wada öz doganmady bagşlamaly. Ene şu hakykatı biz öwrendik şeýledem 1. Yohanna kitabynyň 1. babyndan. Ýene de şol bölümde näme hakykat men ruhlandyrýar diýen soraw bar. Şu 1. Yohanna kitabynyň 1. babyna seredip men bilýän
Haçanla men şol 1-nji babdaky 9-njy aýda teredimden şu hakykat meni gaty uruklandyrýar. O ýerde näme diýär? Men günäm boýun alsam, Hudaý men günäm bagyşlaýar. Şol hakykat meni begendirýär. Şu hakykat meni uruklandyrýar. Men sap ýürekden Hudaýdan ötünç sorasam, ol meni ähli erwetliklerden bärde wada berilýär her hili. Erwetlik tämirleýär diýe meni. Adalatly Hudaý. Günämi ähli günäm bagyşlap her hili ýamanlykdan meni tämirläp otyr. Ine şunu 9-njy aýatda gördük biz. Ýa teredip geçenmizde. Şol hakykaty öwrendik şu bölümde. Ýene de biz şol imanymyzy berkitjek wada öwrennikmi şol 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynda. Näme? Haýsy wada tiziň imanyňyzy berkitýärdi. Hudaý nur diýär, ha? Hudaýyň nurdygy barada hakykat biziň imanymyzy berkitýär. Bizim nurda ýöresek, İsa Mesih bize hemişe ýol görkezýär. Şu ýerde soralar siz ýatdan çykarmaň, hem şu soralara jogap ýazyp, soň şol hakykatlary gündelik durmuşyňyzda, öz durmuşyňyzda ulanmaga men çagyrýan. Şeýle hem ene siz ähli 3 ädimi tamamladyňyz. Hudaý mukaddes sözüni okumaklykda 3 ädim. Gözden geçirme diýdik. Terjime, düşündürüş bermek, soň hem ulanmak, öz durmuşyňda öwrenen hakykatlaryna nähili ulanmak. Ene şol ulanmak bu 3-nji bölüm. Şolaryň hemmesini gutaraňyzdan soň siz mukaddes kitaby okaýan wagtyňyzda ýa dileg bilen ýene-de tamamlamaly. Dileg bilen açýaňyz, dileg bilen okumaklaryňyzy tamamlaýaňyz. Şonu ýatdan çykarmaň. Hem şol Hudaý barada hem özüňiz barada şu okan bölüminde öwrenen ähli hakykatlaryňyz barada sizi oýlanmaga çagyrýan. Soň şu ýerde öwrenen ähli hakykatlaryňyzy dilige öwrün. Hudaýyň öňünde dilige öwrýäňiz. Ene mysal üçin siz ey gökdäki atam, men seni İsa Mesih üçin hem şoň nurdygy üçin alkyşlaýan, hem şol onda hiç tümlük ýok. İsa nur ekeni, maňa da şol nurda ýöremäge kömek et. Men nurda ýöresem, sen bilen gatnaşykda bolýan hem beýleki imanlar bilen gatnaşykda bolýan. Ene şoň üçin maňa gündelik durmuşymda nurda ýöremäge kömek et. Günäden meni gorap sakla diýip şeýle şol öwrenen 1-nji babda öwrenen dadyňyzy Hudaýyň sözüne ulanyp dilege öwürmäge men sizi uruklandyrýan. Şeýle etdiňiz, siz hemişe Hudaý bilen eň ýakyn gatnaşykda bolarsyňyz. Gynansaňam biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş sağ bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.